Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugün 6 mart 2023-nji ýyl. Mundan ilaýyk bir aý bol, ýagny 6 fevralda Türkiýe Respublikasyny gaty uly tebii betbaçylyk ýa-da helakçylyk bolup geçdi. Berilýän resmi maglumatlara görä 50 000 boly adam şol ýer titremede wepat boldy, milyonlarça adam ine öýsüde uzarsız galdy. Wepat bolanlaryň jaý jennetden bolsun, ýerine galylary öwü. Jan saglyk dilek edýär öwü. Başga bizim ştaýda diýiljek, ediljek işimiz ýok. Bu tebigatyň kanuny boýunça bolýan zatlar bir emeli zatlar. Şoň üçin bu wagtyl dünýäň her künjünde de gaýtalanyp duran şolar ýaly hadiseler bar. Indi men şuň hepden birinji güni bolamsaň, ýa-da şol Türkmenistanyň ýaňdaşyny hepden wakalaryny sin bermekçidim de bolup geçýän zatlary. Ýöne şolar ýalyny bir belli gün bir aý bolamsaň şoň üçin şuňky söhbetdeşligimizi şolny Türkiýedäki bolup geçen ýer titreme we onuň netijeleri bilen baglanşykly işler barada siz bilen bir maslahatlaşmakçy, söhbet etmekçi bolýan. Indi näme bolup geçeni, nämeleriň barlygyny öwgüne bizim ýurtdaşlarymyzyň köpesi bilýär, sebäp şol Türkiýanyň içinde ýaşap otyr. Bizim 60 göterme goly ýylatymyz ýa halkymyz. Indi o taýda ol tragediýany düşündirmek, beýan etmek üçin maňa şu wegde oturan ýerimden ýaruşylygy ýok, siz gördüňiz bilen gördüňiz, gulaňyz bilen eşitdiňiz. Häzirim duýup oturýarsyňyz näme bolýany ýa nämeleriň bolup geçýäni. Ýöne bir umumy bir kartinany ýa umumy bir görnüşi aýtmak, ýaşulary bir umumlaşdyryp tragediýanyň düýbünde näme ýatyr, gelecekde näme boljak şu zatlary şuň analiz bermemiz zerur diýip hasap edýän. Indi ýer titremäň özü barada aýdylsa, bir gün öňünden, kun öňünden belli bolýan çäredäler, bir ýagdaýda mümkin bilinip bolsa, bir kommunit öň ýanyndan duýup bilinýär, şu ele ýeriň şu titrejegini ýa sarsjagyny ýa şolar ýaly bir helakçylygyň boljagyny öňünden aýdyp bolmaýar. Ýöne şonda da näme üçin şunça adam wepat boldy diýen soru Türk halky özüne berýär ýa hökümetine berýär. Näme üçin şu ýer titremede şunça pida boldy, şunça adam ine dünýäden täzeledi. Oňam jogabyny hökümet gönü boyun alynak, gönü gytaklaýynan boyun alýar. Olam nämede şu gurulan jaýlar bar, şu gurulan jaýlaryň hili gaty pes. Şonuň üçin olar edilýäne palçykdan ýasalan jaýlaryny beýik binalar ýumrulyp görän videolarda ana süjetlerini görüp bilersiňiz. Ondan şu jaýlar ýykylany tozan bolup durdy. O betonu ber bolan jaýlarda tozan çykmaýardy, diňe beton çaşap ýa basylyp ýatýar, abataýda edilýär. Diňe şol tozanly parçyk partladylan ýaly ýagdaýda jaýlar ýumrulýardy. Diýmek bärde şol Türkiýe döwletiniň öz içinde de ýanky gurulşykçylar, jaý gurucular diýmek şol para peşleşiň üstü bilen özlerini gerek gurulşyk gemelerini alýarlar proýektini oňa da harj etmeli, semendinem harj etmeli materiallaryny ýanky dürli demir enjamlaryny degerli derejede guýulmansaň, salynmansaň, goýulmansaň, şu ýagda ýemele geldi. Indi men pikir edýän, eger Türkiýanyň öz içinde, öz döwletinde, Türk milletinden bolan gurulşykçylar, şular ýaly terze, menden gidinçe, sana barynça diýip gurýan bolsalar, ertesi gün alad etme. Bularyň Türkmenistanyna has taky Aşgabatda guran binalary nä derejedeki diýen soru bardy. O taýda hiç asla kontrol ýok.
Täp bizim şol halkymyzyň depesine galga oturan jenayetkar, terrorist topar, olara diňe pul bolsa bolýa galyn zady bilen işi ýok. Şo pul ogurlamagyň, ýani pul diýen şo döwletiň gaznasyny ogurlamagyň iň oňaýlysy, iň amatlysy şol guruluşy, jaý guruluşy bolsun, köşk guruluşy bolsun, ýani mihmanhana guruluşy bolsun. Ini şu guruluşyklarda bahasy 5 milyon bolsa onu 25 edip ýazýarlar. Galan 20 senem jübüsini urýarlar. Ini aňyrkylar. Bäbärkilerim şu guruluşyk tutup baralaryň aglyny bir zatda iýilişýär, bolu şo bilenem ini gurduk hasap edilýär. Bir şular ýaly guruluşyk biznesini goşadyrmak üçin ýoly goýan Sapar Murat Niyaz. Ýadyňyzda bolsa, şu 90-njy ýylyň ortasyndan başlap 95-nji ýylyň ta ölýänçe her ýyl bir ýerden, iki ýerde, üç ýerde şol ýanky ýetiş billiginen mihmanhanalary gurardy. Beýikden beýigini, gymmadyndan gymmadyny. Ýa kärhanalar. Şolun hemmesi ogurluk, pul ogurlamak üçin, gaznadaky pul ogurlamak üçin edilen ýa işler çekilen proýektli ýa gurulan binalar. Sebäp Türkmenistana barıp gelýän turistler ýok. Döwlet ýapykdyr. 90-njy ýyldan bäri döwlet şu näçeli ýapyk. Bu gurulýan mihmanhanalary iýdilmedik gowy. Bir gurulýan kärhanalar han bilen önümi. Hani bu mihmanhanalar näme netije berdi? Hiç zat ýok watandaşlar. Bir diňe ogurlyk üçin edilen zat. Şol sanyna ine şol Aşgabatda zayt halylar ýemedi ýa elitka diýe. Näme elitka? Ol magilka orsadan aýtdy. Gabrysstan. Olum näçe bal ýer titremäçi dajagyny ine wagt görkezir. Ine şonda bellisi bar. Ýöne ştadan eýam görnüp duran zat bar. Eger Türkiýede şular real kemçilik edip gurulýan bolsa öz watanynda, ola näme üçin Türkmenistanyny hem şu seýsmiki kada kanunyna laýyklykda bolar jaý gurmaly. Ortada diňe ogurlyk pul bar. Diňe şondan oguralanyp, alga-arlyk ýani artygyň harmanyna dönürdiler döwletiň gaznasyny Türkmenistan. Ine şon üçin hem şol galgap duran binalar hiç birsem durmaýar ýertitirenni. Olam görnüp duranda. Enne ýene de şu Türkiýe gaýdyp gelsek, şol aýtdy da öňkü alimler bar şol, hatda şol Türkiýede boljak ýer titremänim öňünden aýdyp durýar. Şolar ýaly zada garaşylýar bolup biler. Şu bir aýyň dowamyny, bir hepden dowamyny diýip prognoz beripdirlerdi. Şoňa da gulak asan adam bolmandy. Şu ýer titremeden soňra şol alim çykyş edip, iki alim diýerdi. Bir çykyş edip aýdypdyr. Ýene de şu golay wagtda, ýakyn wagtda Türkiýe hem şu İstanbul şäherine de uly ýer titreme garaşy bermeli. Türkiýede de 15 şol da pesinden 15 milyon adam ýaşaýar diýerler-de, ýanky İstanbulda. Olam saklamasyna görä Türkiýede İstanbulda ýer titrese, pesinden 800 000 adam wepat bolmaly. Pikir edip görün. 800 000. Eger ol 15 milyon bolan halatynda şo ýyla. Emma daşyndan gelen hasapsız ýaşap oturan adamlaryň sany ýene de 4-5 milyon bar diýip aýdýarlar. Sebäp Türkiýede pasportny sistema şol dogry düzüp, ýani propiska ýöredilmänse, olam bellidir. Ýani şuň kun hökümet aýdy 50 000 adam wepat boldy diýip. Faktyski 100 000 diýip aýdyp oturarlarym bar. Ýa ikisi köpçe 50 000 dönüp diskussiýa ýöredip berilýär bar Türkiýe öz üçin. Kim olur sanatda, kim olur bilýär ýa gördü. Entägem topragyna şanyna galalar bar bolmaçymy. Enne şol İstanbulda şu habardan soň İstanbul şäherinden türkler göçüp başlady. Daşta görege nirde şol ýanky ýer titreme howpy azyrak bolan ýerleri ýa bir kiçik etažly jaýlary ýa bir etažly jaýlary, villalary şu nirde bir gowy ýer tapsalar, ene İstanbuldan halk göç edip başlady başga ýerlere. Emma bizde bolsa Aşgabatda hem näçe de gaýtdyk jibrenip, men aýtdym, kemin aýtdy, tapraga aýtdy, bilelikde aýtdyk, yekelikde aýtdyk. Kartany getirip görkezdik, seýtmişkin. Ene Türkiýedäki gurulan jaýlaryň hilini görkezdik. Görüp otursyňyz özüňiz. Enne şu ýagdaýda da şol Aşgabatyň şol ýa goşadyrnak üçin elitgalaryny ýapyşyp oturan millete men hayran. Dogry maýdy.
gaty geň almaklyk bilen kabul edýär. Şu halkyň sarsman oturanyna şo taýdy. Şu taýda bir geň alýan zadym barda, inni bolýa çağalara bilen akdy ýerler şu zatlaryň boljagyny geljegi. Ýöne en atalary bar. Şolar jogapkar. Şu çağalar üçin. Yer titrese orduňa ulular ölüp kiçiler galmalyň kanun ýok. Şonuň üçin häzirim bir pilli. Ýene bir gezek gaýtalap aýdýan. Aşgabatda gelecek ýok. Şol jaýlaryň içinde ýaşarlyk şert ýok. Çala yer titrese hemme zat yer bilen ýoksan boljak. Özüňize haýpyňyz gelmese de çağalaryňyza haýpyňyz gelsin, ýurtdaşlar, watandaşlar. Oturup oýlanýan diýen beýle de bir gelensiz bir cehennemçil halk bolar eken oldy. Inni hana Tajikistan'da 7'de 2 bal hana yer titredi. O taýda titredi, bu taýda şu daş töwre Türkmenistan şumal gurşalypdyr. Erte bugün bizde titrede nähil bar. Ýeki halas ediş topar barmy? Ya da şol ýurtlardan inni gelip Türkmeni halas etjek döwletli tapylarmy? Tapylmaz. Näme üçin? Iki sebäbi bar. Birinciden Türkiýede yer titrendi. Badawat duran güni ya bolan güni, ýüz beren güni hatysan betbaçylyk aşgabat kömegi bardymy? Ýok. İkinciden Ýewropa döwletleri gelermi Türkmenistana kömegi? Ýene de ýok. Näme üçin? Onu görüp bilip oturýarlar. Amerikadan başlap da Ýewropa her bir döwletine çeldi. Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasyndan gyl geçenak. İkisi dogan okaşan ýal oga Putin kakasy bilen meni Gurbanoğlu ogly oňa akdy. Şo bolýardy. Ine ondan şu zatlary görüp Türkmenistanyň Orsiýada kömek eden oturany görüp, şo Ukraina urşuny urşu bilen baglanşykly. Haýsy döwlet gelip bize kömek eder? Ýok. Garaşyp oturma. Şonuň üçin şu meselede biz bilmeli zadymy ýerde geçdi. Bugun bolmasa erte bolmasa büýürgün şu aşgabatda yer titrejek. Titrese de şol 48-nji ýyllarky ýar birje gezek şu 15 sekundlyk yer titrese bollugy oturdy. Aşgabatda abat galjak ýa ýok. Onu men size aýdýan. Sebäp guruluşyň hiline bagly. Şoňa seredip şondan netije çykaryp aýdýan. Men agzyma geleni aýdamak, ýurtdaşlar. Dogry düşünjek bolun. Şo şäheriň içinde meňem tanışlarym, bilişlerim, gullukdaşlarym, daşgyrak garyndaşlarym ýaşaýan bolmagy mümkin. Halkymyz ýaşaýar şo taýda. Hökümet bolan bilen goý aklysyn bir günde basaýsyn şo jaýlar üstü depesinden. Ýeke saçym gymylajak gäl şol barada. Ýöne şol haram hor hökümete hyzmat edýän zähmetkeş halk bar. Ola 1% şäheriň içinde. Aqalany halka. Men şolaň haladasy diýip aýdýan. Şo yer titremeden aga bolun, mümkin kadar kaçın şo taýdan çykyn aşgabatyň içinden. Ol hökümete garşy men sesimem çykarjakka. O ben nesini ede bilmeden onu Allah edipdir diýip kabul edäjek. Sebäp halkyň öz gaýraty çatmasa, şo haram hor hökümeti ýok etmeli. Diýmek onu ýokarky güýçle şunu öýde diýet. Şoňa da ýetip gelýär. Inni şol ýanky bir betbaçylyk Türkiýede gören hadise ýene de bir zady ýüze çykardy. Birjin ýanky şo taýda ýüze çykan bir insan perwerlik ýagdaý, olam ýene de şo bizim türkmen halkymyz bilen baglanşykly boljak. Şo hadisede halkymyzyň şular ýaly ýerde durumsuzlygyny beýrek kimem bolany kömek etjekdigini açyk aýdym görkezdi. Türkmen jebisleşip bilýär, kyn ýagdaýda, agyr ýagdaýda, goňşusyna da elde tutup bilýär, beýlekisine de. Ene şonu açyp görkezdi. Türkiýede bolan şu tragediýa. Türkmenler yerli yerden getirip pawa ilkinji nowatda şol ýanky Sehradi bir gyz orta çykdy. Şoňa ertip berdiler, elden gelen kömegini. Beýlekide de şu afat diýip ýanky Türkiýanyň öz ýeme firmalary bar, ýöretde gullugy bar, şol pul ýognaýan kömek beýleki berleýän guramalaryň adamdan hereket edýän. Ene şo taby uratdylar. Şol sany bir topar adam özümen bilýän kimlerdigini. Ýöne şol görýärmi
Bir çelek bal gözüňine getirin. Şu bir çelek gidip ýatan çelek bal, şoň içine bir çemçe zäher oklandy. Şu meselede, insan perwerlik meselesinde, kömek meselesinde. O näme? Ýene de şol sähragyda dolanyp gelmeli bolýar. Ol özü haýyş edipdi. Ay bäşün onuň dogully haýyş etdi, zatdy men soň näme gurrun etseňiz ýedi berin diýip. Bäş onuňdan bir ay boldy şu. Eni şoň üçin şol gurruna dolanyp gelmeli bolýar. Men aýdyp biljekkäl şogy ýörüýti şol hökümetiň adamynyň goýulan adam diýip. Men elimde fakyt ýok onu diýmeli. Ýöne men görýän zadym şol gyz orta çykdy. Şo gün ya ertesi güni özü şol bilemek şo dükany özüniňki bolmalar bilen şo taýda ýygnap başladylar. Şol taýny şol kömegi pul getirip bererler, arasynda şol pullar şol öz dükanlaryna haritdanyň satypdyrlar da ýa satyn alypdyrlar. Olam bolup biler. Täp o harit o magazynda da dur, bu magazynda da dur. Haýsy ardarrak berse şonu almaly bolsa, belki özleri berendirler ardarrak nyrkdan. Öz haritlaryny satandyrlar. Olam bolup biler. Men onu kabul edýän. Belki goý şey diýip aýdaýly. Ýöne olgy başta bir iki güllap şol kabul eden ýemesini hem roliklerini halktan gelen kömek. Halkın edýän emesi kömegi. Türkmen halkymyzyň edýän humanitar kömegi Türk dogullamyza diýip aýtdy. Bir näçe çykyşlar bar ana dura. Şo ýerde ýeke ýerde Türkmenistanyň prezidenti ýa atasy ýa ýenen biri şuňa gatancı bar ýa goşandy bar diýip ýekeje söz agdyndan çykmady şo gyýdan. Näme üçin ikilenji ýa üçlenji gün şondan soňra bir alyp näme diýýärler? Ýankyny çykarýarly orta ene o gyýda diýär sag bolsun ýa biziň diýär. Näme arkadaky serdarymyzyň eden kömegi diýip aýdyp otyrar. Ine şoň ýol başçylygyna, şoň görkezmese esasyny ine şu zatlar ýygnaldy diýär. Ýok, beýle däle. Ýurtdaşlar, ol halkyň ýygnan ýa jemlän puly ýa eden kömegi. Halkyň adynyň gitdi şol kömek. Nira baranam bolsa, näme paýlananam bolsa, biz onu göremzak. Ýygnanan haritler kime berildi, näme edildi? Men sebäp näme üçin şu zatlary dilime getirýän? Men birinji gün işlemek, insan perwerlik kömek bilen ýa humanitar kömek bilen. Edilmeli iş tertibi var da, ine halktan sizden ýygnaly pul ýa harit şu zatlary jemläp alyp gidip ýerine goşurýan, şo taýda da sen surat alýan, filme düşürýän, gol çökdirýän. Soň eger satyn alan bolsaň, şu zatlar halktan gelen pulu harit satyn alan bolsaň, şo satyn alan haritler bar da sähram. Ýa da şo öz magazyn, şolaryň çekleri bolmaly. Ine soň şo çekleri halka hödürleýän öz saýtynda. Ine şunça pul ýygnaly, şunça da harit alyndy, ine bahalary şu haridam ertilip hana şo ýerde şol adamlara paýlany ine de alan adamlar. Şol adamlaryň ýüz keşi bolmaz. Eger ýüzüni görkezmese de ýüzüne maska goýup, galan elini näki şol alan humanitar kömegi görkezip bolýar. Ya nahar paýladyk diýe bolan ýerinde ananýan, ýöne näçe adama nahar paýlany? 5 adamam, 10 adamam, 50 adamam, 100 adamam, 1000 adamam. Näçe pul harçlandy? Han hasabat. Han satyn alynan etiň mukdary, tüwüň mukdary, çaýyň mukdary, ýene näme? Han bu zatlar. Bir insan perwerlik ol halk getirip sana inanyp berdi. Häzir. Sana inanyp berdi halk şonu. Şunu sen erejeletip ullaryny ertmeli ýerine ertip biziň adymyzdan paýlap berdiler. Her bir türkmen şu taýdan İstanbuldan gidip ýanky bir Kahraman Maraş'ta paýlap bilen işi var, ýagdaýy var. Şonuň üçin saňananlar şu wezipany ýa şu borjy. Dilinde aýtdyň men o dünýä bu dünýä size ýa hiç kime bergili bolasym gelenak diýip. Sen eýän bergili, sen eýän borçly. Haýsy ulan bilen eşdiýän bolsa. Sen ikilik etdiň. Şu sana kömek diýip ugradan adamlar hökümetiň adyndan gelip beren öz adyndan, öz maşgalasyny. Kim adyny ýazdyryp gitdi? Kim asla adyny ýazdyrman, özüň diliň bilen aýtdyň kim $1000 kömek etdi, kim 2000 ýa 5000, men bilemem. Indi sen ol adamlaryň howpa goýdyň da.
Hökümete gereği şol, biljek bolýar. Kim kömek etdi şol halka, Türk halkyna? Ha, diýmek şu Türk halky kömek edýän adamlar bar bolsa, erti öz halkyna, Türkmen halkyna gezek geleni 2, 3, 10 kömek ederlerdi. Ol hakykatdan hem şeýle. Etjegim görünüp dur şol adamyň. Ýöne olarda mümkinçilik ýok şu öz halkyna kömek etme. Şonuň üçin ýaşap oturan döwletine, ýurduny emele gelen kynçylykly, betbagçylykly ýagdaýda öz elden gelen halal zähmetinden hani goşandyny goşdy. Sen malsagy onu alyp ene Gurban Gulyň we onuň oglunyň ernine ýa syrtyna çyrşadyň. Ene senin iki dünýä jogapkar. Wagt gelir geçer ýurt düzeler, täze Türkmenistan gurular, onda sen şonu halkyň öňüne çykyp jogap bermeli bolsun. Näme etdiň? Näme etdiň? Kim etdirdi? Sen ol pul ýygnan bolup, harit ýygnan bolup, sen sana şol ak görekden kömek diýip getiren adamlary howpa goýdun. Görkezip oturdun elinde 5-6 tane list familiýa ýazyldy. Ene şol listler nerede? İlçhana gowşurdun. Ýa nerede? Ene ol adamlar özüni nähil duýmaly? Ýurda gaýdyp barsa, ýa gitjek bolsa, pasport aljak bolsa, ýa çalyşjak bolsa, ýa uzaltjak bolsa, sen şo zatlaryň pikirini etdiňmi? Ýa diňe öz durmuşyň diýip ýaşap oturdun. Hawa maňa uğratdylar, aýna aýtdylar, o gyzyň o ýerde hökümete hyzmat edýän ol aýdymçylarmy, sadanlarmy, bir topar şuluhalarmy, şolar bilen dostlugy bar, gatnaşygy bar, boýdoşlugy bar diýip. Hawa ha bolsun, men o zatlaryň işim ýok. Ýöne sen boyun aldyň. Ene halkyň öňünde, halkdan gelen kömegi şu ejer çekip oturan beýleki halka gowşurmagy. Sen araçy hökmüne, diplomat hökmüne etdiňmi şol işi? Ýok. Ýok. Enne sen diňe günahkar däl, sen onu jenayetkar bolýan şol işler üçin. Täp sana ynanyp getirdiler halk. Şo kömegi. Sen bolsa olan eden kömegini alındı ene Serdar Berdimuhammedow bahşetdim. Ene şol etdi diýip. Hani eden kömeg? Aýdynmy? Serdar näme etdi şo güller? Näme üçin sesiň çykaraň? Ene ýene şu ýagdaý bilen baglanyşykly ýene bir mesele bar. Ene şo gyzyň hökümet bilen baglanyşyklygy düşünükillä, ene soň gördüm men, hawa şo çykyşlaryň biriniň ideýanyny ol Türkmenistanyň hacı bolup, o toyda bu toyda diktorlyk edip, ýatamadaçylyk edip beren mergen var. Ýanky Ana Muhammedow. Hacı adyny göterip beren. Hacı gidip gelip de men hacı diýip. Indi men sana ýüzlenmekçi bolýan, hacı. Goşadyrnyk üçin näki. O gidip gelen men üçin ol parky ýok. O Mekke'ye gidip gelmeňiň öz borcu var, bergisi var, parzy var. Şen berjaý edilmeli işleri var. Sen şonuň hiç birinden berjaý ediňi. İlkinji zat näme? Berjaý edilmeli. Lewdi halal. Sen şo ýok, mergen. Onun üçin galan zadyň boş. Şo lewdi halal bolmasyn. Näme hacı sesen? Men aýdyrdım bolýany men halkyň öňünde dilim poklap oturmaýyn. Sen näme o taýda çykyş edip, ay ine biz kömek etjek, näme etjek, bize bir Gurbamyzyň adynyň hawa şol Türkdäki dogurlarymyz ejer çekip ýatyr, nira uğratjagymyz bilen zat bize bir adres zat berýärsen diýip o taýda şumjuran bolýan ekranda. Bu näme oýun, näme artistizmi ol? Sen kömek etjek bolsaň ilkinji nowatda sen öz halkyňa kömek et. Sen Türkmenistany tersine aýlanyp çykýan her bir ýerde nohurda da sen, Gızlarbatda da sen, Baherdende de sen, Kowatada da, Arçymanda da, nirde bir ýerde gözel ýer bar bolsa sen şo taýlaryny aýlanyp Türkmenistan tersine aýlanyp beren adam. Näme ýolly ýyzda görmediňmi? Halkyň durmuşyny, ýa halkyň çağasynyň durmuşyny. Ejer çekip aç ýaşap beren maşgallary. Ýa Türkdäki watanyň jyda düşen 1.600.000 oly adamy göremeksin. Ha? Ya şolaryň ýoluny ýapyp goýan haramzadalara sen hyzmat edeňäkmi? Näme üçin ýer titrämgini baryp şolardan talap etmedik? Biz kömek etjek bolýar, sen bize ursat ber ýa päsgel berme, bize şaýdan bir fond açýatsa, uğra diýär Türkiýe. Ya özüm ertip geljek. Tamalyoda ýükle. Ha, gaýratyň ýokmuş zatlar diýmeli.
Onu näme otaydy yorgonyň aşagyny pasyrdaýan ýaly gürleýän otaydy biz kömek etjek we nädip ugratjagymyz bilemez. Hey, mergen, aýdan diýeniň hüşürde kadyň bar bolsa, hana Aşgabatdan 100 kilometr aňryk çykkany Bäherdeniň bazaryny ol 10 kıyaslıca teleski çekläp beren çağıly ba gün gözarany geçirmek üçin ya ötürmek üçin barşolary paýlap ber. Gaýratyň bar bolsa. Ýogsa men bu taýda agyz doluryp o ekrana çykyp o şumjaranmak sen kim alajak bolýan? Haýsy birine sen kömek etdiň? Yine de sen hacı diýen bolýar. Ah sen hacı bolsun bilen. Siz ýal hacılar näme etmeligini men bilýän. Entek ýurda baraly. Şonu çekersiňiz jedany. Maňa da ýetirmediler, halk berersiň jedany. Siziň edip oturan işiniz şol ýeme şu türmede urup benjip oturan jellat naziratyr we şolardan müňesi agyrdyr siz ne diýen jenaýatyň. Näme üçin? Siz hökümetiň şol ogry hökümetiň jenaýatkar hökümetiň ýa özüň hökümet diýip atlandyrýan ýa-ni terrorist toparyň ilkinji diregi fundamentisiz. Şo ýa-ni bir aýdy maýdan bol, goşu goşan bol, tan soýnan bol, şan şöhradyna şolary taqdim eden bol, 5 aýlyk sowgady üçin, şa sowgady diýen bol, siziň şaňyz padşahyňyz bilen bilelikde siziň piriňiz käbä gabalaryna ýakyn wagt. Şonu bilip goý mergen. Men saňa aýdym, sen üstüň bilen beýleki haramzadalaryny ýetirdigim bolsun. Siz hiç açan halk bilen bile bolmanyňyz, bolmarsyňyz. Siz ýöne halkyň gözüne çöp atyp, ýok zady bar edip görkezýän hamany asmanymyzdyr, gülýal durmuşymyz bar, sag bolsun, şa sowgady üçin. O size sümkoklanýal iýen omaşatynyň galanysyny okýar, şonu garwap tutup ýetişirildiňizde oň beren sowgady diýip kabul edýär. Boluberin, ýöne türkmen halky siz bilen balanşyk bir ýeri ýokdur. Bolmazam inşallah. Ol sen ol Mekke'ye gidip geldin, hacı bolun. Ýok, siz hemmeňiz şol Gurban ulusy, ogly beýleki, hemmeňiz kellesi, sellesi, şu Mekke'ye gidip gelir, hemmeňiz Mekke'ni keramatly ojak, pohlak gaýtdyňyz. Ine men size aýdym. Pohlak gaýtdyňyz. Men ki ýalan bolsa Allah Taala şu taýda alaýdym men takkajanymy. Şeňmi? Siz ynanmaýan zadyňyzy özüňiziň yüreğinizde, kalbinizde yok zady şu halka göz üçin gidip şu taýda men hacı bolup geldim diýip özüňize gorunç kagy şol size düşýärmi? Şol hökümete hyzmat etmek üçin. Ya da köne dil bilen aýsak, ýa-da deputatlarda mandat bolurdy. Korçka şolar ýaly. Ene baran ýerine meňe bilet ýazyp bermeli, mugut geçmeli, ýa pulsuz uçmaly, ýa beýnowat baryp almaly. Baran kapısyny başaryp salamlaşýardy. Deputatyň korçka bar şolar. Ine size şol Mekke'ye gidip gelmek şol korçka. Hemmeňiz. Siz Hudaýynyň ýany adam däl. Absolut. Ýani şonu boyna alasyňyz gelen hakda. Siz tersine şol Hudaýynyň ýany adamlary basyp türmede saklap otursun. Sakkal goýberdiňiz, murt goýberdiňiz, ýa başgaçara Hudaýa çokunýaňyz ýa-da ynanýaňyz näme? Kim siziň ne işiniz? Halk bilen. İslese okar, islemese okama. Siziň ne işiniz? Siz kim? Halka görkezme berer ýaly. Ya halkyň depesine galgap oturur ýaly. Siz kim diýilen sorag bar. Her birine şular ýaly. Harp bilen ýazylan. Jogap bermeli günüňiz goraýlak geldi. Ine hormatly ýurtdaşlar, gysga çaýsam mene şol 6-njy fevral tragediýasy bilen baglanşykly siz bilen paýlaşyp pikirlenşidi. Başlaň birak emosiýaly urlanan bolsam, ýöne ýanyp dur aňyrda şu zatlar. Ýöne sizden ýene bir gezek etjek haýşy mesasanam. Şu Aşgabatda ýaşaýan halkymyzdan mümkin kadar bollugy näçe çal ýurduňyz şu taýdan üýtgeseňiz şonçu özüňize çağalaňyza geleceğinize bäxtli bar. Şonu aýdaýyn. Bolýa watandaşlar sag oturuň, saglykda görşeliň, indiki ýapyşyklary çelem, mäňiziň öňünde sag.